Türkmenistan'a Döwrewap Stomatologiya merkezinin açılışına taýýarlyk görülýär. 26 awgustda Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabatda täze stomatologiya merkezinin gurulşynyň jemleýici tapgyrnaky işler bilen tanışdy. Desganyň gurulşy Göroğlu we Bekrewe köçeleriniň çatrygyna alınıp barylýar. Merkez durly ýaşdaky raýatlara stomatologiya we ýüz äň hirurgiýa lukmançylyk hyzmatlaryny bermäge niýetlenenler. Binada şöhle bilen anyklaýyş, klinik barlykhana bölümleri, anesteziologiya we reanimasiýa, fizioterapiýa, funksional anyklaýyş bölümleri, şeýle hem giýje gündüzleýin işleýän stomatologiya we jerş otaglary ýerleşýär. Türkmenistanyň prezidenti merkez Döwrewap enjamlardan ýokary derejede baş çykarýan hunärmenler bilen üpçün etmegi hemde Murat Garryf adynaky Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti bilen utgoşukly işlemek tapşyrdy. Şeýle hem döwlet başçyny saglyk goraýyş we derman senaty işgärläriniň güni münasibetli merkeziň dawaraly açylşyna ýokary derejede taýýarlyk görmek tapşyrdy. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutma.